Eý ýaş oglanlar! Eý hajy dädeler! Eý ulukan adamlar! Alla bilen irtibatda bolup ýaşamaň gürrüňi. Bir sogap iş edýäň, asl iman, asl musulmançylyk gürrüň daşa. Bir adam öz adamsyna, bir gelin, bir zenana Öz adamsyna ýagşylyk etse, şoň terbiýetinde ozal bar bolmaly bolýar. Sen näme ýagşylyk etseň, Hudaý saňa padaş berjekdir, eý gyzym, eý ballym, eý ýegenjigim, eý doganjygym diýip terbiýetine salynmaly. Şol musulmançylygyň gürrüňi dagy. Biz musulman, biz Allaga we Resulullah imanymyz bar. Musulmançylygyňda alamat şu boldy, bir gowy iş etseň, men senden intizarym bardy, men senden intizarym bardy, aý men senden ýadadym, aý men senden sowydym. Asyl delili näme il-günüň içinde köpelýär şu gürrüň? Ine şu terbiýesi ýok bolansoňda. Terbiýesi dag etini ganyna siňmeli, eý jemaat, bu musulmançylygyň gürrüňi. Ýa bir erki adam, meselen, oglan uşagy gözleşip du, gije sagat, şu güllem sagat on nagadyr, häzir sagat sekiz bolanak. Hamana bir erki adam günde sagat ondan bäri öýe gelmeýär. Ýa on ikiden bäri, ýa sagat ikiden bäri. Emme oglan uşak-da mydam narahat, bir topar pahyrlar mydam gözleşip oturýar, bir toparlar-da aglaşyp oturýar. Günde narahatçylyk bar-da. Şol bir erk adam ihsas etmeli öz ýanyndan, musulmançylykda men şi edýän işim günä, Allaň ýanynda men tutulýan diýip ýadyna salmaly, ine şuňa musulmançylyk diýilýärdi. Eger şi terbiýet insanlaň terbiýetine girmese, zindigiler günbe-gün kynçylyga düşer. Musulman adam musulmanlygyny biljek bolsa, Sogap iş etse hoş bolmaly, günä iş etse wä meň şu eden işim günädir, Hudaý meni tutar, belkem Hudaý günämi geçsin diýse çyn musulmandyr diýipdir. Ýa bir öýleň içinde Eý jemagatlar, şu türkmen öýleň içinde bir topar öýlerde bar, gelin öýüň gelni hamany bir ýaňa aýdyp biljek ýeri ýok, gaýnyna daim ezýet berýär-dä şoňa. Ohm ondan beter narahat etýän zady şu taýy. Şo gelin dert çekipbe, ýa parh etmeýär, gaýynene dert çekipbe, her haýsy bolsun. Eý jemaat narahat etýän zady şi, şo pahyrlar barada kime aýtmaly şola şi derdini. Daýa aýtyp bilýämi? Daýysyna. Agasyna aýtyp bilýämi? Kakalaryna aýtyp bilýärmi? Hiç kime aýdyp bilmeýär, näme musulmançylyk ýerde ýaşamaly? Mydam aglap geçirmeli-la biri. Wä meň şu edýän işim eý günäkärçilik bolamasyn, men bir mizennede goýaýyn, men şeýtanyň jeldime girip men mydam muňa ezýet beripbän, biri aýtmaly bolýa ki şun musulmançylykda? Emma hiç o aýtmaýar-da. Ýa meselen bir gelin, bir gelin bolýar-da, bir gyz oglan gelin bolýar. Men ýöne zeýrenmäýin, arasynda hakyl aýdaýyn, jowan oglanlar gowy gulak asyn. Bir gyz oglan gelin bolýar. Ohm adamsy arada-da, şol gelin meniň gaýynene oňuşmaýar. Kän il-günüň derdişi. Gelin diýýär, gaýynenem biderek diýýär, gaýynene aýtýar, gelnim yzaboý diýýär-de. Om oglan pahyr arada-da, mydam narahat, mydam dert çekip gezýär. Ikisi-de gelin-de mulahaza edenak, gaýynene-de mulahaza edenak. Eş arada erk oglana agram düşmesin, şu narahat bolmasyn, şu zindigiden ýadamasyn diýenak. Näme zenanalyk etýär, ikisi-de aýdyp dur-da. Ohm bir gelin hamana adamsyna aýdýa sen hakyň ýok hamana hiç eneň ýanyna barma. Ohm hamana bize meňzeş biri aýdýada goý enesiniň ýanyna barsyn diýilýä. Onda enesiniň ýanyna barsa ezýet öwrenýä, bidereklik öwrenýä. Meň menen arasy bulaşýa diýän bir delilleri bolýa gelinleň. Belkem şu sesimi hemme erk adamlar eşitse-de, Eý erk oglan! Sen erk adamdyrsyň. Eý erk oglan! Sen erkek adamdyrsyň. Eneň diýenini edip peleýiňe zulum etme, zenanaň diýenini edip eneňe zulum etme. Eneň hormaty öz ýerinde, zenanaň hormaty-da öz ýerinde. Neýinki hemme ýerde eneňki hakdyr, enäň nahak ýeri gaty kän bu zamanda. Zenanaň-da nahak ýeri kän. Eneň hormaty öz ýerinde, zenanaň hormaty öz ýerinde. Sen erk adam bol. Urun tapmasaň geňeş ulamalara. Men näme etmeli diýip. Ýa meselen, Hezreti Omar razyýallahu anh şaýt ozal-da ştadan aýdan bolaýyn. Hezreti Omar razyýallahu anh öz ogluna aýdypdyr, zenanaňy talak ber diýipdir. Öz ogluna aýtdyr, zenanaňy kow diýipdir, kowýadam. Oňam bir dawa geldi meň öz ýanyma. Dädem aýtýa diýdi, zenanaňy kow diýip aýtýa diýdi. Ýa nänem, enem aýdýa diýýär. Men aýtdym, kowma hiç wagt diýdim. Aslen, dädem aýtýa, enem aýtýa diýip kowama zenanaňy. Onda obamyzda bir ahunjan aýtdy. Meselen, Hezreti Omar razyýallahu anh zenanasyny, gelinini kowdurypdyr, ogluna aýdypdyr, heleýiňi kow diýipdir. Biz aýtdyk, ahunjana salam aýt. Şu zamanyň ene-atasy Hezreti Omara deňär ýaly adamlar. Olar bir Hudaý üçin, din üçin, musulmançylyk üçin, terbiýet üçin edýänmişdikler. Emma indi hamana bir gaýynene gelin bilen oňuşmasa, özi oňuşmansoň kow-da goýber diýip aýtýar. Haýsy akyl bilen aýtjak kow diýip? Haýsy şerigat bilen aýtjak kow diýip? Ol özi oňuşmasa kow-da goýber diýip aýtýar. Ine, bir zulum, ezýet haýsy birinden bolsa-da, ol zenanalyk edýär dämi? Heleý gürrüňe girişme, öýüňde-de zulum etdirme. Zenana gürrüňe girişmäň, zenana gürrüňe girişmäň, zenana gürrüňe girişmäň, ýöne öýde zulum-da etdirmäň. Gyssaga düşülýär dämi? Geňeşiň ulamalara. Çyn kabul edýän alym adam bolsun, töweregiň derdini çeken bolsun, şerigatdan habary bar bolsun, jamiäň derdinden habary bar bolsun, kyýamatyny ýada salýan adam bolsun, geňeş şoňa. Inşallah hakyl alarsyň. Ýogsa Resulullah aleýhissalam aýdypdyr, Her kim özüniň musulmanlygyny tanyjak bolsa, özüni çekitip görmeli. Sogap iş etse, Eý, men Hudaýa şükür ýagşylyk etýän, sogap iş edip otyryn diýip begenmeli. Ýa zulm etse, ezýet berse, özi narahat bolmaly. Eý, men şi gelnime ezýet berýän, ýa men şi gaýyneneme ezýet berýän, eý, şi-de bir adamdyr, eý, şi-de ogly-da diýmeli, eý, özüne görä intizary bar-da diýmeli, ýa şi-de zenanasy-da diýmeli, intizary bolýa-da diýmeli. Bir ugurdaşrak kowmaly-da, ugurdaşrak gidişmeli şoň bilen. Asyl musulmançylyk şi. Hop, raýat etmeýänmişdikler, sen mert bol. Sen erk adam bol. Her nämet öýüňde zulum ýörtme. Enejan öz ýeriňde oturmaly diý. We zenanak-da sende öz ýeriňde oturmaly diý. O ýadamany ýene jedele gidiberse, sen erkek bol, öz işiň bilen bol, emma ýene öýüňde zulum etdirme. Bir musulmançylykdan çürim bir derman bir mysal raýat etipdirin, bu adamlary gözläň. Bir Afganystanda Kabul feth edil farmandy ärtişleň biri. Tagryban türkmen iliň içine dady gelen musulmanlaň başdaklarynyň biri. Hazreti Muhelleb şi Türkistan bölegi, Hindustan bölegi, Afganystanyň Kabul böleklerini feth edenlerinde tagryban başdaklaň biri şi Hazreti Muhelleb diýen adam. Samargandy feth edende bir gözüni elden beren adam. Hazreti Muhelleb Ymam Agzamyň zamanyndaky adam diýseň boljak, yz ýanynda, öw ýanynda şo zamanda. Ol bir gözüni elden beripdir-da, jeň meýdanynda yslam açjak bolanda. Ohm bir wagt şäheriň içinde gezipbäkä, bir yzagoý, bir biderek adamyň biri döwregindäki adamlary gülüşdirjek bolup bir kef aýdypdyr. Bir kef aýdypdyr, şo başy ýamallap-ha. Bir gözüni elden berip, din ýolunda zähmet çeken adam-da indi Hazreti Muhellib bir sarmandeleň biri. Bir adam, ha, il agzy irik, halkyň agzyna baglap bolanda, hyýabandan geçip barýarka, köçäň gapdalynda duran adam döwregindäkileri güldürjek bolup, şo barada bir zat aýdypdyr, şo farmandeýi ärtiş barada. Eh, ony diýipdir, bir gözde ýok diýipdir. Şon-a bazara diýipdir, el-aýagyny daňyp bazara atyp satsaň, ýüz tümene-de degjekkä däm-aý şo başsyrap ýören diýipdir. Ýüz tümene-de degjekkä däm-aý şo bir gözi ýok diýipdir. Bir-de oň gulagyna eşdilipdir. Şo wagt eşdipdir. O eşitmermika diýip, öz başagaýlygy bilendir diýip, ol-a barýa hamana aty bilen. Bir-de şu kefe aýdakany döwründäkileri güldüripdir, o-da eşidipdir. Atyny saklapdyr, ýanyndan 100 tümen çykarypdyr. Ýaňky kefe aýdan kim diýipdir. Ýaňky kefe aýdan o aldyrap şol demek şol adam diýipdirler. 100 tümeni beripdir. Maňa 100 tümen gyýmat turduň diýipdir. Gel bir-de 100 tümeniň kärräk gyýmat turan bolsaň kärräk bererdim. Hoş diýipdir. Kärräk gyýmat turan bolsaň kärräk bererdim diýipdir. Eý jemaat, nagadar terbiýet görüpdir şul adam dininden çülim. Nagadar terbiýet görüpdir şul adam. Nagadar insaniýetde buzurgybarlyk kökezýär özünden. Bir kyn zata adam bir kep eşitmeli şony içinden içiňden gan bolup geçmeli masgara bolup otyň da sen. Ulkan adam masgara bolup otyň. Emmä şony aýlap ýene gowulyk tarapa geçirakana gaharyň ýuwdyp gülüpjik geçirmeli. We taryhda-da sept edilmeli. Allaň dostlary bilen oturyşypdyr. Mydam ýanynda beýik ulamalary barmyşdyk, beýik öwlüýalary barmyşdyk, terbiýet tapyp, gyssanan wagtynda istifade edýänmişdik. Çyn din, dikgat ediň, çyn musulmançylyk şuda. Eline tesbih alyp, Subhanallah, Subhanallah diýen bolupdy öý gana bulamak musulmançylyk däldir. Gaýta aýdaýyn, eline tesbih alanda Subhanallah, Subhanallah tesbih sanap oty, ahlagyna gezek gahady öý gana bulap oty, haýsy musulmançylyk bolmaly bu? Haýsy din terbiýesi bolmaly? Ýagny Allaň ýanynda sogap iş etip durdugym şul adam ýa şu zenanyň. Asyl din öz ýanyndan ýaňky Rasulullajan kanuny külli aýdypdyr. Musulman musulmançylygyny tanyjak bolsa Öz ýanyndan, Eý ulukan zenana, daýza! Eý ulukan erk adam! Eý ýaşuly! Eý ýaş gelin! Eý ýaş oglan! Çalasym aýtmaýyn, şuny dykgat et, Muhammet Resulullah aleýhissalam aýdypdyr, Bir adam özüniň musulmançylygyny tanyjak bolsa, sogap iş etse, Wä men sogap iş etipän diýip begener, Günä iş etse, bir haram irtibatlar ýa zulum etmek, ezýet bermek, Wä men günä iş etipmen, Hudaý meni tutamasyn diýip bir narahat bolar, musulmançylyk şudur diýipdir. Musulmançylyk şudur diýipdir. Islam Allaň dininde ýaşamak şudur diýipdir. Musulmançylyk imanla ýaşamak Resulullah aleýhissalatu wesselam şodur diýip aýdypdyr. Ine, adam öz ýaşap berşine adam dili ýalňyşar. Hemişe aýdylýan gürrüň-da, el-aýagy-da ýalňyşar, gözi-de ýalňyşar. Neňki mydam günäň içinde bolmaly. Ýa bärki günäler-de şeýle. Bir haram irtibatlar bolsa, Biri bilen arasy bolýa, özi haram dä, haram, nikah ýok-da, adam ýalňyşar, emma öýe geldi, men musulman uzaklaşdyrmaryn diýer. Neňki uzaklaşyp gitsin? Men bir nesihat, bir mesjidiň azany, bir gowy adam gördi, ýa bir ýüregine düşdi, ýo men nätdiripän diýmeli, bu bolmaz diýmeli. Men nikah ýok arada, men Allaň şerigatyna gaýym duraryn diýmeli. Musulmançylyk şu. Ýa ýaňky gelniň arasynda, gaýynenäň arasynda, hatda är-heleýiň arasynda bir narahatçylyk bolar. Neňki mydaman ezýet berip gezmeli? Neňki mydaman zulum edip gezmeli? Neňki mydam narahatçylyk salyp durmaly? Azajyk arasynda bir köşüýmeli bolar ahym, bir hakyla gelmeli, hakyla däl, imana gelmeli bolar. Allah Taala ýaşaýşyňyzy iman baýlygyndan doly etsin inşallah.